Türkmenistan'ın raýatlarynyň medisina kömeginden peýdalanmakdaky kynçylyklary dowam edýär. Azatlyň habarçylaryna görä vilayatlardaky keselhanalar hastalary Aşgabatda has köp uğradyp başlapdyr. Paýtagtda bejergi almak vilayatlaryň hemmesine el ýeterli däl. Vilayatlardan hastalaryň paýtagtdaky köp uğurly bejergi berýän hastahanalara uğradylýan halatlary ören köpeldi. Vilayat keselhanalary ýüz tutýan hastalaryň saglyk ýagdaýynyň barlygyny keselini anyklamak çärelerini hem geçirmän göni Aşgabatda ýollarlar. Vilayatlarda yerleşen hastahanaların material bazasynyň pesligi we keselleriň ähli uğurlaryndan lukmanlaryň ýetmezçiligi sebäpli diýilip, hastalara paýtagtyň keselhanalaryna ýüz tutmak maslahat berilýär. Şeýle-de lukmanlaryň azlygy, olar tejribeli bolsa-da ähli uğurlardan bejergi berip bilmeýändigi hastalara düşündirilýär. Şeýdip hastalara ýolanma berilip, olar köpçülikleýin Aşgabatda iberilýär. Dip habarçymyz Liwaply lukmanlara salgylanyp habar berýär. Paýtagtda uğradylýanlaryň arasynda ýagdaýy agyr hastalar hem bar. Ýagdaý agyr syrkawlar hem paýtagtda bejer salmak üçin gönükdirme ýazylyp uğradylýar. Ýöne paýtagtda ýakyn garynlaşy bolmadyk hastalaryň saglyk sapary kynçylyklardan ibarat bolýar. Dip Liwaply Lukman gurrun berdi. Paýtagtda gatnap saglygyny bejertmek vilayatlaryň en çemesine el ýeterli bolmaýar. Medisina hyzmatlarynyň çykdyjylaryndan başga da gatnaw kynçylygy, ýol we ýaşaýyş çykdyjylary esli puly talap edýär. Habarçymyz Liwaply gurrundaşlarynın biriniň agyr ýagdaýyny gurrun berdi. Azatlyk bilen anonim gürleşen denan saglygyny bejertmek üçin paýtagtyň hastahanasyna Liwapdan uğradylandygyny, emma keselhanada ony kabul etmändiglerini, indi näme etjegini bilmän çykgynsyz ýagdaýa düşenligini gurrun verdi. Denan 3 ýyl öň Covid virusynyň ýokuşmagyny agyr geçirip, onuň ýöregine deper ýetipdir. Ol öz başdak ýöremek ukybyny hem ýetirip pişekli hereket edýär. Syrkyw denan hastahananyň lukmanlarynyň özünden ýakymsyz iýsin ýaýraýandygyny aýdyp, hastahana baranynda tämiz gelmelidigini aýdyp, ýüzüne alyp göýberipdir. Vilayatdan ýol söküp gelen denan ören syrkyw medisina kömegine mätäç. Ol lukmanlardan hastahanada ýuwunmak mümkinçiligi barada soranda, oňa paýtagtda garyndaşyň ýokmy? Solarda ýuwun diýip keselhanada kabul etmediler. Ýüze alınıp mertebesi baskylanan denanyň onsuzam derde agyr. Ol pulunyň ýokdugy sebäpli mihmanhanada hem galyp bilmeýändigini aýdyp aglaýar. Dip habarçymyz gurrun berýär. Azatlyk radiosy Syrkaw denanyň adyny we ýagdaýynyň beýleki jekmejekliklerini howpsuzlyk sebäpli çap etmekden saklanýar. Türkmenistanda paýtagtyň we vilayatlaryň saglyk edaralaryndaky şertleri we medisina hyzmatlarynyň hili düýp köter tapawutlanýar. Ýa-ni ýakynda Mariýanyň hastahanalaryna yer bolman soň çaga dogurýan denanlaryň ýerde ýatýanlygy ma'lum boldy. Gelinleriň arasynda ýerde düşekde çaga dogurmaly bolýanlar hem az däl. Bu aralykda soňky döwürde vilayat keselhanalary hastalar ediňe bir paýtagt Aşgabatda däl, SMT'de gurulan Arkadağ şäherine hem ýolap başladylar. Fevral aýynda Balkan we Mari vilayatlarynyň keselhanalaryna ýüz tutýan hastalary Arkadağyň täze keselhanasyna iýermek tapşyryldy. Gaşan hastahanadaky nyrklaryň gymmatlygy hastalaryň en çemesini agyr ýagdaýa saldy. Käbir hastalarda olaryň şol ýerde bejergi almak islegi we maddi mümkinçiligi barada asla sorulmaýar. Olar göni gymmatbaha saglyk merkezine alınıp barylýar. Türkmenistanyň saglyk resmiýetleri ýurduň keselhanalaryndaky ýagdaý we ilaty medisina hyzmatlary bilen üpçün etmekdäki problemalary resmi derejede kommentirlemeýärler. Türkmenistanda ilatyň otly hyzmatlar bilen üpçünçiliginiň ýagdaýy pes bolmagynda galýar. Liwaply ýaşaýjylar şu günler otly gatnawlaryna göz öňünde tutulandan has köp ýolugçynyň alınmagy bilen bagly tejribäniň ýeni ýetileşýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28 martda Liwapdan maglumat berdi. Otly gatnawlary ýolugçylaryň talabyny ödäp bilmeýär. Türkmenawat Aşgabat otlysynda kupe wagona bilet satyn alan bolsak da umumy wagonda giden ýaly sapar etdik. Otlynyň geçirgeleri hem ýolugçylardan doludy. Dip ýakynda bu ur boýunça sapar eden türkmenawatly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Azatlykda otlynyň geçelgelerinde ýatyp barýan adamlary görkezýän suratlaryň ençemesi bar. Ýöne redaksiýa ýaşaýjynyň haýyşy boýunça howpsuzlyk aladalary sebäpli olary çap etmekden saklanýar. Habarçymyz otly wagonlarynda we geçelgelerinde şeýle ýagdaýyň döremegini demir ýol wagzalyndaky polisiýa işgärleriniň we otludaky ýol biletleriň raýatlara artykmaç bilet satmagynyň sebäp bolýandygyny aýdýar.
Her kim internetten bilet satın alıp bilmeýär ýa-da internetde biletleriň satylyp guturandygy aýdylýar. Otlu uğramazdan 1 saat ön kassada satylyp başlanýan çäkli möçürdäki bilet hem ýolawçylaryň ählisine ýetmeýär. Sebäbi otlu bilen sapar etmek isleýänleriň sany hemişe kän. Onsoň polisiýa işgärleri we ýol biletler ýolawçylara resmi bahasy 100 manat bolan biletleri 200 manatdan satýarlar diýip ýagdaýlardan habarly başga bir lewaply bularyň näresmi biletdigini hem bellidi. Ol demir ýol resmileriniň hem bu ýagdaýlardan habarlydygyna ynanýandygyny, sebäbi bir kanun söwdanyň bu görnüşiniň açaçan amal edilýändigini we onu raýatlaryň tas ählisiniň bilýändigini hem aýtdy. Habarçymyz ilan tarasynda otly bilen sapar etmek isleýänleriň sanynyň hemişe diýenýaly köp bolmagyny, ýurtda uçar biletleriniň tapdyrmazlygy ýa-da olaryň näresmi görnüşde has gymmat bahadan satylmagy bilen düşündirýär. Soňky döwürde welaýatlaryň arasyndaky gara ýollarda ulak ýelekçilikleriniň köpelmegi hem ilaty otluda sapar etmägi terýär üstüne de sevitara hususy taksileriň tölegi adynan 2-3 hesse gymmat bolýar. Dip habarçymyz bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewawyň Türkmenawat şäherindäki merkezi wagzalyndan resmi tesvir alyp bilmedi. Russiýanyň 29 martda atan raketalary we uçuran pilotsuz uçurlary Ukrainanyň iň uly hususy elektrik firmasynyň DTEK-niň 3 tane ýyllyk elektrik stansiýasyna gönükdirildi, desgalara ziýan ýetirdi. Bu waka Moskwa güýçleriniň Ukrainanyň energiýa pudugyna hüjüm edip, täze zarbalary uranma halynda boldy. Enzamlara uly ziýan ýetdi. Hüjüm sowlanyndan soň elektrik inženerleri derrew ýyşy girisip, ýetirilen ziýany düzedip başladylar diýip kampaniýa Telegram habarlaşma programmasynda aýtdy. Ukraina elektrik ulgamynyň operatory Ukrenergo 29 mart güni ýerden Rus güýçleriniň öten agsam energiýa dehgalaryna ýene uly we birleşdirilen hüjüm bilen zarba urandygyny, merkezi we Günwatar tewitdäki ýyladys we suw elektrik stansiýalaryna ziýan ýetirendigini habar berdi. Ukrenergo Poltava we Çerkasy tewitlerinde hem elektrik dehgalaryna zarba urulanmaly, ýurdun günorta gündogrundaky Dnipropetrovsk welaýatynda elektrik ulgamlarynyň gysagly öçürilmegi ýaly şäherleriň görülendigini hem ma'lum etdi. Bu ağırlykda NATO'nun agzasy Ruminiýa 28 martda giýişlik Dunay derýasynyň goloýundaky we Ukraina bilen serhet ýakysyndaky fermada drondan, ýagny pilotsuz uçurdan gelen ýaly bolup görünýän bölükleriň tapylandygyny aýtdy. Russiýa giýjelerini amala asyrýan raketa we dron hüjümlerinde Ukrainanyň Günwatar we merkezi tewitlerini nysana alýar. Iň ulusy 20 martda urulan uly raketa we pilotsuz uçur darbalary Ukrainanyň energiýa pudugyna eýýäm uly ziýan ýetmegine sebäp bolup, Kiýew elektrik eksportyny toktatmaga we importa bil baglamaga mejbur etdi. DTEK Russiýanyň hüjümlerinden soň öz kuwadynyň 50 götürümini ýitirdi diýip Ukrainanyň energiýa paýlajysy ýasna Suhepde aýtdy. 29 martda ýerden Ukraina telewizionyasy Ukrainanyň howa giňişliginde Russiýanyň ganatly raketalary tapylanmaly Ivano-Frankivsk we Khmelnytski tewitlerinde şeýlede Dnipro şäherinde partlamalaryň işidilendigini habar berdi. Dnipronyň goloýundaky Kamyanski etrawyna edilen Rus hüjümlerinde azyndan 5 adamyň sol taýanda 5 ýaşly çaganyň yaralanandygyny Sewit resmiýetleri aýtdylar. Olar hüjümde infrastrukturanyň sol taýanda hususy jaýlaryň sany alnandygyny hem bellediler. Ukraina goşuny özüniň howa goru güýçleriniň Russiýa tarapyndan giýjäniň ýarynda uçurulan jemi 60 pilotsuz uçurdan 58 tanysyny atylan 39 raketadan 26 tanysyny weýran edendigini ma'lum etdi.